Maňa bir zada bolýa Duşup ýörmükäm ýa yşka beýlekä Sözlesene janym gözlerime bakda Ýüregim çal turýar niçin beýlekä Sözlesene janym gözlerime bakda Ýüregim çal turýar niçin beýlekä Ýüregim çal turýar niçin beýlekä. Aşgabat-Mary aralygyndaky awtomobil gatnaw ýolunda ýol heläkçiligine sezewar bolup aradan çykan nowjuwan ýaşly bagşy ýigit Toýly Nuralyýewiň ýagty ýadygärligine bagyşlaýar. Toýly Nuralyýew 1987-nji ýylyň ikinji awgustynda Baýramaly şäherinde daýhan maşgalada doglup, bäş gyz, dört ogluň iň körpesidir. Ol nomer sekizinji orta mekdebe 1994-nji ýylda başlap, 2003-nji ýylda üstünlikli tamamlady. Mekdep döwründe ýiti zehini bilen köpçülik çärelerine höwesli gatnaşyp, Hormat hatlaryna mynasyp boldy. Soňra ol doganlary Merdan, Arslan, Kakageldi ýaly aýdym-sazlara söýgi bilen girişdi. Basdaş agasy Kakageldi bilen bile aýdym aýdyşyp, Adagly topary ady bilen özüni halk köpçüligine söýdürmegi başartdy. Ençe-ençe toýlaryň bezegi bolupdy. Ynanmasaň gyz, ilden sora meni, Oýnum däl meň çynym, goýma zara meni. Ynanmasaň gyz, ilden sora meni, Oýnum däl meň çynym, goýma zara meni. Diýdiler dostuma, Gülden gora meni, Başga gül söýmek bolanok. Maňa men söýüp bilemok men adagly duşuşmak bolanok men adagly men söýüp bilemok men adagly duşuşmak bolanok men adagly. Biwagt gapy kakyp gelen nägehan ajal, Bagtly hem uly maşgalanyň aşyna aw gatdy. Gudraty jomart tebigatyň bu agzybir maşgala peşgeş beren saýrak guşlarynyň körpesi bimahal dünýäden ötdi. Merhum bilen hoşlaşmaga gelen dogan-hossar, dost-ýar, ýakyn-ýat, aýdym-sazyň muşdaklary, sungat işgärleri, olar çak edilişinden örän köpdüler. Içi joşup duran aýdymdan-sazdan, Süýji-süýji arzuwdan, Dyňzap duran söýgüden doly bir owadan ýüregi emaý bilen, ynjytman tabyta ýerleşdirdiler. Hem Hoja Ýusup Hemedany gonamçylygyna, iň soňky ýoluna tarap alyp göterdiler. Dyngysyz agy sesleri asmany-zemini. lerzana getirdi. Enäniň, Dolan balam yzyňa diýen sesi ýürekleri para-para etdi. Ýerden göterilen tabyty elden ele geçirip, merhum bilen jemagat bat hoşlaşdy. Gelmez ýola ugran merhum, setir tutup barýan maşyn kerwenleriň iň öňünden barýar. Gysga bolsa-da ýaşan ömrüň, abraýyňa şaýat bolup, gonamçylyga tarap ýola düşen maşynlaryň-da esli salym yzy kesilmedi. Gülüp gelen bahar aýy ajy gözi ýaşlara gark bolup, iç gysdyryjy elhenç aýralygyň yzasy ýürekleri doldy. Sen deý ogul, ölýän däldir hiç haçan. Ýüreklerde ýaşarsyň sen ömürlik, Sen hakdaky ýatlamalar undulmaz. Geçdi geçdi, aýlar, ýyllar öwrülip. Janyndan jan beren eziz enäň ýüregi. Ahmyr agyly zaryn, zaryn seslendi. Maşgalada körpäm mahmal bugardy. Ajal senden tapdy näme ýazyk? Ýa şeýtan gurdumy ah mal duzagy, Toýlaryň bezegi, armanym balam, Salan derdiňe ýok, dermanym balam. Kerwen gurup, gelnanja däl gölegçi. Gitdiň, bardyň, gelmez ýurda ötegçi. Elimde däl, munda menem bir synçy. Saýrak guşum körpäm, armanym balam, Goýan derdiňe ýok, dermanym balam. Taýsyz at gulagy tabytda giden, Bagty garam, sürjek döwranym öten. Gazanan abraýy il üçin tutan Ýüregimiň ýagy, armanym balam, Salan derdiňe ýok, dermanym balam. Ýurduň gutlap barsam bagsyz, binasyz. Bir tümmek astynda ýatyrsyň demsiz, Men neneň ýaşaýyn, didelem nemsiz. Saýrak bilbil, körpäm, armanym balam, Salan derdiňe ýok, dermanym balam. Hüýr gyzlar ýar bolsun, Rahat ýat ogul. Behişt güllerin ter, Toýlar tut ogul. Ýaşy garry, ýürekleri ot ogul. Dokuz dogan körpäm, Armanym balam. Goýan derdiňe ýok, dermanym bar-a. Näme oglanlar? Öz inim barada wasp etsem, waspyny ýetirsem, aýtsam, şeýle üýtgeşik zatlar kän ol oglanyň. Allaň edenine şükür etmeli, elmydama-da. Berýänem Alla, alýanam Alla. Bize şul ogly berende şeýle nurana owadan edip berdi. Şeýle 22 ýaşynyň içinde-de türkmen ilime tanadyp berdi. Onsyna-da şükür etýäs. Şükür etmeli. 1987-nji ýylda doglan ikinji awgust. Awgustyň ikisinde-de 22 ýaşaýar. 22 ýaşy dolýar. Biz şuňa guwanaýmaly nemämiz ýaş oglanam bolsa şeýle. Edil şul oglan Nuralyýew familiýany türkmen ile tanatdy. Şonusuna begenip guwanyp oturaýmamyz galdy. Kiçikligi barada gürrüň bersem-ä, kiçjik zada ol dogumlyja oglandy bu. Aýdym, aýdym-saza düşünmänkä-de işsiz oturasy gelenokdy-da. Bir zat diýseň ylgap etýärdi-de. Merjen nänä gatnaşýan, Merjen nänä gatnaşýan diýip mekdep döwrem gelýände bilýän-dä şoň. Näme onsoň wagt geldi. Sungata başda birinji men başladym. Onsoň gapdalymdan Arslan aýdyp ugrady. Onsoň Kakageldi ýetişdi. Kakageldi gidip ugrady. Toýly ýetişdi. Toýly gidip ugrady. Şeýle bir üýtgeşik täsin oglandy. Oň täsinligi maňa şu eşik geýinişi, özüni şeýle arassa saklaýşy. Irden turandan ylgap banýa gitmeli-dä. Şeýle bir meň öz kakam şeýle bir çagasyny berk saklaýan adam-da. Welin, haçan görseň toýla, Eý, sen banýadan ýadaňokmy diýip ýörendir. Şeýtýär, beýtýär, şo kakam öýe girýär, gizlenip banýa girýär, öň girýärdi-dä şol oglan. Şu arassa hökman bolmalydy-da. Biz dogrymyzy aýtsak, özümizem daşyndan sen ýadaňokmaý diýýärdik. Özümiz şoň etýän hereketini özümiz edibilemzokdyk-da. Şu eşiklerem äkeler, gelnejelerine gelneje ütükläň diýer, ütüklärlerem welin, özi gelede şony täzeden görüp, şeýle seredip alyp biz ýaly göni geýip gidäýmez. Şony geýensoň öýde, öý garaňkyrak bolsa daşary çykyp ýagtyda seredip görýär şoň çyrtlaryna çenli şeýle täsin seredip arassa geýinmäni gowy görýärdi-de özi. Şeýle owadan arassa geýnip gezip ýörýärdi-de. Üç gelnejesi bardyr welin hakyky şoňa nähili bolanda gowy görünjegini Bilenokdy-da özi. Şo şeýdip, şolara-da ýaransoň şo gelneje gelneje toýly-toýly olaram şo daşyndan şondan gowy görýän, şonda-da men ýalňyş hereket etýän bolaýmaýyn, şulara göwnüne degän bolaýmaýyn diýip, şo şeýdip hasanaklap ýörtd-ä çaga. Haýsy gelnejesi birinji ogul bäbek gyz bolsun, ogul bolsun, men sowgadymy şu wagt edeýin, şu wagt etjek diýip, hatda şolaň şeýle pişme toýuna-da garaşanokdy-da şol oglan. Şu bolnisden getirdiň ellerine sowgadyny berýätda. Nähili etsede az görýädi edil şoň bize çagamyza eşik getirişi ýaly şoň edişi ýaly edil özümizem öz çagamyza edemzok dogrymyzy aýtsak. Diýseň zat kän bul oglan barada. Aýtmanda tolgunýan dogrymy aýtsam. Dogry, beýik oglan körpedem bolsa hormaty gaty beýikdi. Öýüň içinde-de şoň hormaty şeýle beýikdi. Beýikligini özümiz bilýärdigem. Oň beýikligini näme, konsertlere ýene dogan öýde bile bolsaň baryň bir adam, beýik pes tapawudy ýokdy, öýüň içinde maşgalada bile girip çykyp görseň baryňam deň oglan welin, şoň beýikligini biz konsertlere gitsek, dört bolup konserte gidenimizde Şeýle bildirýärdi-de, halkyň şuňa aýratyn garaýşy gaty gözýetim üýtgeşikdi-de. Şo zatlary görübem şeýle tolgunýardyk-da. Şuň daşyndan şeýle aglaýardyk, begenjimize aglaýardyk-da şeýle hormatynyň beýikligine. Birigen goşa ýüregiň, Toý diýip aýdym aýdaýyn. Ýaşlara bir-biregi, Söýüň diýip aýdym aýdaýyn. Birigen goşa ýüregiň, Toý diýip aýdym aýdaýyn. Ýaşlara bir-biregi, Söýüň diýip aýdym aýdaýyn. Baglaşyň bile bu gije, Baglaşyň bile bu gije, Haýyşym size süýjüje, Sözleşiň bile bu gije. Toý tutuň bile bu gije, Öý tutuň bile bu gije, Küýselen uzak arzuwa, Seýdiň bile bu gije. Şeýle bulan birden halkyň iline birden çykmagy, ýene etmegi hemme zadam. Allaň gudraty bilen bolýar bu zat. Şeýle dogrymy aýtsam, birden şol oglanlar şeýle ýola çykmaka öýde oturan ýerinden aýdym çykardylar, kaseta çykardylar. Birden şeýdip halka tutuş özüni tanatdylar. Onsoň men şoňy şeýle Allaň berdigi diýip düşünýän-ä. Şoň üçin şükür edip otyrys, berýänem Alla, alýanam Alla. Şu taýda bir agyry degýän zat, dogry, dogana-da agyry degýär welin, ene, ata iň agyry degýän agyry esasy şolara degýär-dä. Bizä şu taýda häzir ýarym sagadam bolsa çagaňa güýmenýäň, oňa güýmenýäň, dost-ýaryň gelýär, gapdaldan gollaşýaň. Näme bolsa giňlige salyp gitýärler-dä. Şonuň üçin bir Hudaýdan indi dilemeli zadymyz galanlarynyň jany sag bolsun. Edenine şükür edýäs. Ene-atamyza-da özi giňlik bersin. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Näme Toýlyjan Allaň salan gününe şükür edýäs. Şükür edeliň. Ýöne sen elmydama ýürekde baky galarsyň, ýaşarsyň. Jaýyň jennetden bolsun. Behişdiň güli bolsun. Toýly neresse bir gowy bolandy Daýyr ýatan ýeri ýagty bolsun aýdymlary birnäçe klipleri çykdy bir halkyň içinde adygan bagşydy paýyr ýatan ýeri ýagty bolsun hawa yzynda galanlaryň enesine atasyna jan saglyk Hudaý Alla Tagala ýatan ýeri ýagty bolsun paýyr gowy bolandy gören ýerinde-de bir ýolly-yzda gabat gelse-de aý halypa diýip uly gadyr gara gadyrtda paýyr. Bir saparam şol Ýamahaň işine şu Kakyýewe gabat geldi-de, toýuny aýtdy. Onuň olam gabat gelip, Menem agam diýdi, halypam diýdi, şu öýlensem toýuma-da aýdaryn, nesip bolsa bir görşeris zat diýip, pahyr bir ömri gysga eken-dä, pahyr bir ýyldyz ýaly bir ýanyp-öçüp, pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun Allajan. Bize pahyr dirikä daşyndan guwanýardyk, kliplerini görýärdik. Hawa. Maşgalamyz bilen gaty guwanýardyk. Gaty bir pahyryň şol ýaly merhum bolanyna, pahyr bolanyna gaty gynandyk-da. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Ýakdyň-la meni maýa. Serdiň agladyp baýa. Bolduň-la ömür zaýa. Ýylgyryn jan maýa, Ýakdyla meni maýa, Gyzdyla pula baýa, Eýledi ömür zaýa, Özüň jan maýa. Toýjanyň meň bilen gatnaşygy gaty üýtgeşik. Gören ýerinde halypam diýýär. Gören ýerinde gujaklap bagryna basýar. Edep-terbiýesi, Bir özünden ula hormat goýşy, özünden kiçä hormat goýşy, oň geýnişi. Bu zatlar bar-a. Toýlyşka Kakeljan bilen bileje ýöriş edip ýörüs şaka çenli. Kakel bilen Toýlyň ýöriş etmegiň näme bilen tanalanynyň düýp manysy adagly. Aýdymyň nemesinde şol aýdymyň esasynda tanalyda. Bizem şoň esasynda gowy tanadyk. Biz halypalar bolup. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Imany hemra bolsun. Allajan imanly etsin. Indi biziň bizde şeýle bir umyt bar. Kakeljan yzyny ýöreder, alyp çykar. Ýene täze-täze şeýle owadan owadan aýdymlar döreder. Biziň bir gulagymyzyň posuny açar diýen özümizde bir nämemiz bar. Maksadymyz bar-da. Ynamymyz bar. Allajan Kakeljan şu zatlary ödese, ynamymyzy ödese biz begenjek, gaty begenjek. Kakeljan jany sag bolsun, görjegi bolsun. Toýuna-da gatnaşdyk. Toýunda sag Toýlyşkam bizi bizi aňyrdan gelýäs Toýly bizi şeýdip gujak açyp garşy aldy. Munda Toýlyň geýnişi, edep-terbiýesi, bize hezzet-hormat edişi bu zatlar ýaman üýtgeşik boldy. Aýdýan-a bir neme-de seýrek däl gabat gelýän adamlaryň biri-de. Men şoňa şon ýaly baha berýän. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Çagyrdy ýary, aşkyň kenary, Duşuşdyrma aşygyna sary, Gaýnap gözünde söýgi humary, Görkezdi maňa bir näzi ýary, Bir näzi ýary. Gyz peri ekeni özi, Aýlady serim monjady gözi, Ýar täle peri ekeni özi, Allyla janym şol gyzyň näzi. Toýlyjan bir üýtgeşik dörän ogullaň. Dokuz ogluň arasynda aýratyn şeýle saýlanyp, öz ylymam, bir bilijiligem, näme-de bolsa söýüjiligem üýtgeşikdi şojagaz ogluň. Doganlaryny söýüşi, dost-ýarlaryny söýüşi, şolar bilen gepleşişi, ulyň ýanynda uly ýaly, kiçiň ýanynda kiçi ýalak bolup, pes-päli oglandy-da. Gowy görýärdi özem şu nämede oturyp-turuşmany, oglanlar bilen gürleşmäni, goçak adamlar bilen gürleşmäni oňat görýärdi. Şolardan näme-de bolsa biljek bolup, öwrenjek bolup, arzuwçyl oglandy-da. Guş ganatsyz, adam arzuwsyz diýşi ýaly, Toýjan şu diňe arzuw etýärdi. Gowy zatlara gowy bolup geçeliň, abraý alalyň, halka söýdüreliň, halkyň hyzmatynda bolalyň. Halkym halkym diýip halk bilenem gitdi galyndy. Toýlyjan aýdym-saza kiçjikliginden höwesi bardy-da. Aý şu bilmedim dördünji, bäşinji klasdyr. Bolsa şo wagtlar aýdym aýdyp gowy görýärdim aýdym, aýdym aýtmany gowy görýärdim. Onsoň ulaldy ýaňy sekiz-dokuzynjy klas boldy welin muny Merdan doganym Studiýalaryň birine äkitdi Marydaky. Äkitdi-de, aý bir iki-üç sagatdan soň ýene yzyna geläýdiler. Ikisi Merdan bilen Toýly geldi-de, Näme diýsem, Eý, bu diýdi, studiýaň başlygy diýdi, ýaman gowy gördi diýdi. Kabinetine girişinden diýdi, seredip, inim sen at alarsyň, seň gelejegiň bar diýdi. Sende owadan keşp bar, sende nurana ýüz bar. Şonuň üçin seň gelejegiň bar, sen aýdym aýt diýdi. Ana şoň bilenem Toýlyjan aýdymçy bolup ana diýşi ýaly şondan soň bir bolsa alty aý bir ýyldan soň adaglyny çykaryp adalyp gidiberdiler. Biziň konserdimiz ilkinji konserdimiz Nebitdagda boldy Türkmenbaşy şäherinde. Şonda bardylar ýaş oglanlar bizem ýany bilen gitdik. Aý jiglerimiziň gapdalynda gollagçy bolarys, serederis. Assalamu aleýkum uzakdan we ýakyndan kelgen aziz myhmanlar, myzmanlar. Mana ushbu 23 fewral, ýani ýigitler baýramy. Uşa baýram bilen sizlerge hammalaryňyzy biz Uzbekistan nomydan kattakon salom. Sizlere-de kattakon salom uzbek nomydan. Kabul etdi, kim eder? Meni diňle ýandyran gyz Maňa özün aldyran gyz Sen bolupsyň köýdüren gyz Leýla, Leýla. Meni aldap ýandyran gyz Meniň bagtym solduran gyz Sensiň ile dolduran gyz Leýla, Leýla. Leýla, Leýla, ýakdyň aglap Leýla, Leýla, ýaşa baglap goýduň gözelim, oda daglap Leýla, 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 ýakdyň aglap Leýla, Leýla, ýaşa baglap goýduň gözelim, oda daglap Leýla, Leýla. Onda gowy garşy aldylar, gowy konsert berdiler. Ondan soň Nebitdagdan soň Krasnowada geçdiler. Berme göwnüň oňa, sen ynan gyz maňa, Özge ýar söýmek bolanok saňa. Men söýüp bilemok, men adagly, Duşuşmak bolanok, men adagly. Konsert programmamyzy adagly aýdym bilen soňlaýas. Hemmäňizi el çarpyp şatlanyp garşylalyň. Sag bol doganjygym şu sowgat biziň adymyzdan biziň aýdymyza hormat goýýanyň üçin köp köp sag bol. Ol Toýjan aramyzdan ir gitsede Ýaradan Alla, beren Alla alybam biler, näçe ir gitsede ýene-de şükür edýäs, hormaty beýik, talandy Hudaýa şükür öz arzuwyna ýetdi, halkyň göwnünden turdy, halk ýüzülen desseň gynandy şoň aradan aýrylanda ýogalanda. Kakyljan jigim toýjuşkada aradan çykypdyr jigim bolmandyr yz ýarasyn jigim. Hudaýjan nä bir ogluň adyna bir dakarsyň da adyny adyny bir ogluňa daksaňam näme-de bolsa Toýlyjan gaýdyp gelen ýaly bor. Toýlyjan özi-ä bir gowja oglandy. Nesip edenden toýuny aýtmak niýetimizde bardy Allajan. Kakabeljan toýuň toýa ulaşsyn gutly bolsun. Aşyr agamyz Enebaý gelnejemiziň işiginde uly toý bagyt toý. Allajan Baýramaly ilinde elmydama toý diýip geleliň. Bu gün toý, toý, toý. Toýlar toýa daşdan. Kakyljan, ogul toýuňda-da şeýdip oturmak miýesser etsin. Toý dişkäm, saňa-da Hudaý ýetirsin. At dakynanyňkyda aýdarys inşallah. Ýatan ýeri ýagty bolsun Toýlyjanyň. Yzy ýarasyn kakajan. Gowy adamlar Allatana gerek bolýada. Ýatan ýeri rahat bolsun, ýagty bolsun Allajan. Jaýy jennetde bolsun. Eýjejik ýarym bardy, göwnüm ugrunda zardy, Şol perini meň kalbym jan teri halaýardy. Toýlyjan barada aýtsam. Toýlyjan meň körpe jigimdi. Hem maňa ýaman ýakyn bir basdaş hem dost ýaly maňa Toýlyjan. Şeýle bir şonsuz maňa ýaman agyr degýär. Bir nirk gitsegem bile gidip, bile gidip, ýa özi bir ýere gitjek bolsa-da ýör Kakgeldi, ýanymda gitsene diýip. Bu sungatda şeýle beýik-beýik ýollar bardy. Toýlyjan şo ýollara ýetjek bolup kän ylgap, Toýlyjan Şeýle bir sungaty gowy bolýardy. Bu sungat bu beýik zat muň aňarsy aňarsyna ýetip bolanok hiç hili. Bir şeýle gowy bolýardy bir. Bir beýik oglanlaryň biri boldy. Bir şeýle konsertlere gitsek, toýlara gitsek şeýle bir biziň diňleýjilerimiz bizi ýaman gowy garşy alyp bir hasam bir işlemäne şeýle bir bize neme döredýärdiler. Bir höwes döredýärdiler-de. Konserte barsaňam, nirik barsaňam. Käwagt şuny ýaly bir täze eşik almaly bolsa bile gidýärdik magazinlere. Onuň täze eşikleri çyksa bir öz-ä geýýärdi. Maňa-da mene meselem geý diýýärdi welin, oň alýan eşikleri maňa bolanok welin, maňa Kaka geldi, beýtmäý azajyk bir horlanaý diýýärdi. Özüne bolup dur maňa bolanok. Onsoň maňa bolmaýan zat alanokdy. Aý meňzeş alalylaý bile geýnelilaý diýip. Şol ýaly meni ýaman gowy görýärdi Toýly. Maňa has ýakyndy. Bir maşgalamyza-da iň bir meň ýanymda kän bolýardy-da. Geljekde-de nä halkymyza şuny ýaly täze aýdymlar nesip bolsa çykararyn. Biziň çykarýan şekilli aýdymymyz bir Toýlyň yhlasy bir çykarýan bir has bir höwesjeň has toýlulykda bizde. Bir täze aýdym çykarsaňam bir bäş gün geçse ýene işläli ol aýdymy çykardyk diýip bir ýatmaly kaka geldi işläli diýip bir ýa bir öýe zada gelmese jaň edýäň nirde diýseň ýa studiýada diýýär ýa bir muzykantymyň öýünde diýýär. Ýa-da nirik gitse, bir magazyna barsa-da, bir eşik alsa maňa-da jaň edip, Bu pylan köýnek-ä bolaýyn, ikiňi meňzeş alaýynmy diýip, Toýly jana bagyşlap bir aýdym ýazdym. Bir ýüregimden çykan aýdym. Häzir şony size aýdyp bereýin. Bu gün seniň şanyňa men jan edip, Ýazdym gazal körpejigim han inim. Çünki seniň arzuwlaryň diň aýdym, Aýdymlaryň kalba siňen jan inim. Çünki seniň arzuwlaryň diň aýdym, Aýdymlaryň kalba siňen jan inim. Aýdym aýdyp ile özüň aldyryp, Ýaşlygyňdan abraýyň galdyryp, Gitdiň beýik ady ýadygär goýup, Halk içine belli bolan jan inim. Gitdiň beýik ady ýadygär goýup, Halk içine belli bolan jan inim. Aýdymlaryň. adyňy ýitirmen. Arzuwlaryň gara ýere ýatyrman. Dowam eder seň islegiň söz berýän. Aýdym bilen ýanymda sen toýlajaň. Dowam eder seň aýdanyň söz berýän. Aýdym bilen ýanymda sen toýlajaň. Aýdym aýdyp ile özün aldyryp. Ýaşlygyndan abraýyň galdyryp. Gitdiň beýik ady ýadygär goýup. Halk içine belli bolan jan inim. Gitdiň beýik ady ýadygär goýup. Halk içine belli bolan jan inim. Aýdym bilen ýanymda sen toýlajaň. Ýöne Toýly dogrusyny aýtsak, men-ä özüm dogrusyny aýdaýyn, şol Men adagalaň aýdymy bilen tanadym-da şol oglany. Özem birinji aýdymynda bir hemme bütin halka özüni aldyryp bildi-dä. Men öz gezegimde diýýän, Hudaýym ýatan ýeri ýagty bolsun, o dünýesi abat bolsun. Şeýle yz galdyryp bildi. Gynanç bildirýäs. Eşdenimizde-de gaty gynandyk. Köli bilen alyp baran ýoly bir özboluşlyja ýol-la, bir halkyň göwnünden turýan ýol. Şoň üçin men Kakgeldiň özüne hiç başyňy aşak egme, mert bol, sen özüň şoň ýerinde-de özüň aýtmaly bolýaň-da indi. Hawa. Saňa-da uzak ömür, janyň sag bolsun, görjegiň gowy bolsun. Näme diýeýin başga? Gynanç bildirýän, çagalaram hemme öz maşgalamyň adyndanam gynanç bildirýän. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Aýtsam dostum oba ýerde Söýgim galdy goýdy derde Söýgim galdy goýdy derde Halaşypdyk jandan tenden Birden döndi ýöne menden Birden döndi ýöne menden Gitdi kalbymy parçalap Ýarym bagrymy keşelep. Toýly öz gysgajyk ömründe gaty kän adamyň ýüregine girip ýetişdi. Türkmençe aýdamyzda sary ýag ýaly oglandy diýilýär-dä şoň ýaly oglanlara. Allajan şol oglana indi biziň bar edebiljek dilegimiz ýatan ýeriniň ýagty bolmagyny, imanynyň baý bolmagyny dilemek galýar-da bize. Sary ýag ýaly oglandy diýýänimiň sebäbi Toýlyň maşgalasynda bir toýda hyzmat etmek bize-de miýesser etdi-dä. Şonda şol oglanyň hyzmat edişini gördük-dä. Hemme kişiň göwnüni tapjak bolup. Şo toýda erbet ýel turdy. Şonda öýlenýän Kakageldi arkaýyn gezip ýör welin, Toýly neresse aglap, doganynyň göwnüni tapjak bolýar-da, Doganjygym, ine ertir ýel ýatar welin, toýy täzeden tutarys. Gynanma diýip. Ejesine, kakasyna, doganlaryna, jigilerine Alladan kuwwat dileýän. Ýatan ýeriň ýagty bolsun jigim. Hüýr gyzlar hyzmat etsin. Ýene geçdi ýigit tomus bilen güýz, Kän garaşdym belli bolaý söýgim jahany. Toý tutarys diýip maňa bir, Garaş diýýän ýigit maňa geljek bahary. Bahar eý, bahana, tapma maňa bahana, Bahar eý, bahara, indi garaşmaryn geljek. Eý adamlar Toýjany ýatlasaň aýdara zat kän. Biz kän ýerlerde konsertlerde galyberse, Toýljanyň hojalygynda, öz hojalygymyzda gülüşip, şadyýan günleri kän geçirdik-dä. Toýljan barada aýdyp otursaň, aýdara zadymyz kän diýen ýaly, biz kän Toýljanyň hojalygynda, öz hojalygymyzda galyberse, beýleki bagşy oglanlaryň hojalygynda kän ýerlerde oturyşyp-duruşdyk. Toýljan özi bir şadyýan oglan galyberse. Türkmenistanyň belli bir tanalýan bagşylarynyň biri bolup, şeýle özüni halkyň söýgüsini alan oglan. Ýöne iman baýlygyny bersin, ýaşy gysga ekeni. Halkyň arasynda söýgüsi gazanşy ýaly sungat işgärleri, bagşylaryň arasynda-da uly söýgä mynasyp bolan oglanlaryň biri-de. Şonuň üçinem Toýjany hiç haçan ýadymyzdan çykarmarys. Elmydam aýdymlaryny diňläris. Käbir ýerlere barýas, aý, şol kasete disk goýýarlar. Arasyndan Toýlyň aýdymy, Kakageldi ikisiniň aýdyp oturan aýdymlaryny göremizde ýüregimiz agyryp gidýär. Ýöne etjek zadymyz ýok, şonuň üçinem iň dogrusyny Alla biler diýip, goýaýmasak biziň diýjek zadymyz ýok. Iman baýlygyny bersin. Goý oňa berilmedik ömür oň jigilerine, doganlaryna, doganlarynyň çagalaryna berilsin. Aýtsam dostum yşkyň derdin maňa jebir jepa berdi Aýlardan aý göz gaşy ýaý halaşýanym ýarym bardy. Washington barada aýtsam, göwnaçyk oglan. Kän ýolda, sungat ýolunda sataşdyk, kän işleşdik. Birnäçe klipler düşürip berdim. Käwagt sýomka gidemizde ýadyma düşýärdi. Sýomka başlamaly bolsa, bäşde başlamaly bolsa, ol altyda gelýärdi. Onnoň aňyrdan gelende, bir sagat gijä galyp gelende, maşyndan düşende, ýylgyryp gelende, ýaňky mendäki bolan gahar uje ýitýär. Sebäbi ýüzünde Nur bar ýaly, ýöne ýylgyryp başlaýar welin, hemme zadyň ýadyňa, ýatdan çykaryp başlaýaň-da. Şeýle, şeýle gowja oglandy, ýöne näme etsegem, ýaş başyna aramyzdan gitdi. Hemişe ýatlap durarys, hemişe kliplerini görüp durarys, hemişe ýüregimizde saklap durarys. Ýöne meň pikirimçe, Toýly ýaly oglan tapylman asandy. Aglama ýar, men ýanaýyn bul söýgä habarym bar. Galma toýuňda gaýga saňa rugsat berýärin talap şol nika bu söýgä, bu söýgä, bu söýgä bu gün hiç ýanman bu duýga, bu duýga. Bu gaýga bu gün hiçin köýmen. Kärdeşimize toýly barada aýtsaň, oňa doglan toýlarda köp toýlara gatnaşdyk. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Bu sungatyň beýik sütünleriniň biride, ýaş ýaşam bolsa. Şu ýerde Toýlyjan hakynda näme aýtsaň az, bir göwnaçyk oglan adam eken göwnüne degeni diýme. Ýüreginde diňe oňatlyk bar. Allajan jaýlary jennetden bolsun. Iman emri alsyn. Iki dostuň aklyn alan bir jana Arzymyz bar diňle meni gysaňa Nirden özüň aýt beýanyň sen maňa Nädip bolduň beýle naýza nurana Güljanam, Güljanam, sen güllerden gözel bir janam. Güljanam, Güljanam, lebleriň seniň bal janam. Men Toýly barada aýtsam, Toýly şadyýanja oglandy, ýagny elmydama şu studiýada bile gabatlaşýardyk. Salam salam gowy oturyşýardyk. Şu aktiwnydy-da şu aýdym saz tarabyna şu aýdym klip zat işlemeli bolsa hiç ýatyrmaýardy gelýärdi Begenç aga bar Guwanç aga bar Berdi bar oglanlar bilen gelip maslahat edip ýa-da klip işläp bolandan soň şu klip nähili üýşüp gelip seredýärdik-de indi bile işläp ýören öz işdeşlerimiz-ä Toýly. Ýöne aramyzdan gaty ir gitdi. Ol ýöne Allaň işi, oňa biz düşünýäs. Ana indi Toýlyjanyňam Kakaelli Toýly ady galmazmyka öýdüp men pikir edýän, umyt edýän şola. Indi şeýle at goýandan soň indi şol yzyny Kakaelli ýöretmeli. Kakaellem ýöreder. Kakaellem tüweleme gowy oglan. Işleşmäne gowy, adamçylyklary gowudy. Toljanam ýatan ýeri ýagty bolsun. Kalbymda galdy seň adyň baky, Söýgimde ýaşlykdaky. Ilkinji söýgimi. Toýjan barada gürrüň açsaň aýdara zat kän. Oň özüni sungat işgärleriniň arasynda alyp barşy diýjekmi ýa bir halkyň öňünde toýlarda, konsertlerde alyp barşy diýjekmi. Haçan görseňem şu Toýjany agzasam, men-ä agzasam şu wagtkysy ýaly ýylgyryp durany göz öňüme gelýär-dä. Elmydama şeýle şadyýan, şu näçe gysga ömür geçenem bolsa, şo gysgajyk ömründe-de hem elmydama şadyýan bolmany başaryp geçdi mika diýýän. Hemem özüni bir oglanlara gowy tarapdan, diňe gowy adamçylyk gyl tarapdan görkezmäni başardy. Ine, mysal üçin, Toýljanyň Niçün beýlekä diýen aýdymy, ine, soň, iň soňkuja düşüren klipleriniň biri, şu Niçün beýlekä diýen aýdymy hasam bir şol aýdymy birinji diňlänimden haladym-da. Şol aýdymymyz biziň teleýaýlymymyzda-da gitdi, ondan audio kasetalarda-da oň Klibinem gördük. Ýesir düşüpdirin düşüniksiz dünýä Meniň bolup ýörşüm gara şeýle-de Öz ýürek sözüňi aýtsana dünýäm Düşünip bilemok niçin beýlekä Öz ýürek sözüňi aýtsana dünýäm Düşünip bilemok niçin beýlekä Salahym gul bolaýar başym aýlap Düşünip bilemok niçin beýlekä Sözlesene janym gözlerime bakda Ýüregim çal turýar niçin beýlekä Ýüregim çal turýar niçin beýlekä Düşünip bilemok niçin beýlekä. Indi Toýlyjanyň gitmegi biz üçin ullakan ýitgi hasaplaýan men. Indi Toýlyjany bir ýitiremizsoň bir arzuw edäýmek galýada. Şu öz içimdäki arzuwlarymy aýtsam Allajan şu goý şu Toýlyjana berilmedik ömür oň üç sany dag ýaljak agalaryna berilsin. Merdanjan, Arslanjan we Kakeljan we Goý şoňa berilmedik ömür şolara berilsin, şu sungat ýolunda pylan derejä ýetip bolanok, ýetmeli derejeleň soňy ýok, ýöne goý şoň ýetibilmedik, ýetip bilmän galan derejelerine Allajan, Kakeljan, Arslan, Merdan hemmesem aýdymçy, bagşy bolanlar, goý şolar ýetsin. Maňa näz edip meniň ýüregim Maňa artdyryp sen öz geregiňi Meni däli etdiň, däli etdiň yşkyňda Maňa sen kiçeňledip maňa özüňi Maňa oýnadykladyp o gözüňi Meni syladyp keýp aldyň yşkyňda Mejnun etdiň. Toýly diýeňde mähirli, dogumlyja, owadanja oglan göz öňüňe gelýär. Elbetde, gapdalynda-da Kakgeldi. Kakgeldi Toýly Nuralyýewler bular türkmen sungatynda, türkmen estradasynda uly bir yz galdyran ýaşlarymyzyň biri bolup durýarlar. Ýöne gynansagam, Toýly biziň aramyzdan ir gitdi. Ýöne özi näçe ir ir gitse-de, öz ýaşan döwründe köp işleri ýerine ýetirdi. Sebäbi şu wagt şu Toýlyşka aradan çykansoň özüm görýän-ä ýaşlaryň arasynda, oglanlaryň, gyzlaryň arasynda şoň disklerini, kasetalaryny bagyrlaryna basyp aglap oturan ýaşlaryň birnäçesine dogrusyny aýtsam gabat geldim. Men şu Toýlyşkaň aradan çykanyny eşidip şeýle gynandym. Diňe bir özüm däl, bütin türkmen halkymyz, sungat, medeniýet işgärlerimiz gynandylar. Men şu Toýlyny iň soňky sapar öz jadylmykam gepleşigimiň Täze ýyl sanyna çagyrdym. Şonda gelende-de iň soňky sapar görşüm boldy. Toýlyň özem alçak bir hili degişgen oglan-a. Şonda men Toýla şeýle sorag berdim. Täze ýylda näme etmäni gowy görýäň sen? Iň gowy görýän zadyň näme diýemde, Täze ýyl gijesinde öz berýän zatlarymyzy iýmän naharlarymyzy iýmäni şeýle gowy görýän diýip bir gülki gülüp jogap berdi-de, özi şeýle şu durmuşda şadyýan oglandy. Biziň şu indi gartaşan adamlarymyz diýýär-de geçigçi diýip. Elbetde toýlam şeýle bolmaly, şu geçigçi bolandan nämem edil beýleki ýaşlarymyzyň arasynda özüni öňe saýlanyp bir özüni görkezmäni başaran ýaşlarymyzyň biri. Menem öz gezegimde şu Nuralyýewlaň maşgalalaryna, hossarlaryna öz adymdan, maşgalamyzyň adyndan, bütin sungat, medeniýet, sungat işgärleriniň adyndan çuňňur gynanjymy bildirýän. Allajan Nuralyýewlaň yzynda galan doganlaryna, garyndaşlaryna-da Hudaýjan ýüreklerine giňlik salsyn. Toýlyňam ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun. Kakgeldi bilen Toýly esasy şu ýaşlaryň arasynda haýsysynyň Kakgeldi haýsysynyň Toýlydygyny dogrusyny aýtsak köp kişi bilenok. Kakgeldi Toýly Nuralyýewler diýip tanalýada. Indi biz şu umyt edýäs nesip bolsa geljekde-de şu Toýlyşkaň ýoluny Kakgeldi ýöreder, birnäçe aýdymlar döreder, halkymyza hezil bererler. Şu Toýlyňam jan söýerlerine edil Toýly hökmünde Kakgeldi birnäçe aýdymlar işläp hezil berer. Olaň söýgüsini gazanar diýibem umyt edýän. Eneleriň baýramyn, sonalaryň baýramyn, Ýer ýüzünde iň ajaýyp seneleriň baýramyn. Eneleriň baýramyn, sonalaryň baýramyn, Ýer ýüzünde iň ajaýyp seneleriň baýramyn. Toý barada aýtsak, Toýlyjan ak ýürekli oglandy. Ulyny sylap, kiçini söýmegi başarýardy. Şu Maryla daga aşyp barybilseň öňüňden çykyp garşy alyp ýaman myhmansöýer hyzmatda bolardy. Hemem şu konsertlerde toýlarda görüşseň elmydama şadyýan güler ýüzli ak göwünli oglandy-da. Şumaş aramyzda ýoklugyna kän öwrenişip bolanok. Toýjan. Ýüregimde zat ýokdy. Gaty oglan. Has gelýär-de edil öňki ýalak, öňki abraýlaryny saklamak, saklar ýalak. Toýlyň ýokdugyny bildirmän, sungatda mundan beýlägem beýik üstünliklere Ýetmegi arzuw edýän. Dostlaşyp bile gezdik, Yşkyňa gazal düzdük. Dostum deý seni söýdük, Gel hany saýla bagtyňy aýna. Dostlaşyp bile gezdik, Yşkyňa gazal düzdük. Dostum deý seni söýdük, Gel hany saýla bagtyňy aýna. Dostum deý seni söýdük, Gel hany saýla bagtyňy aýna. Toýly meň Iň gowy dos oglanlaň biri diýsem ýalňyşmammykam öýtýän. Toýlyň sungat ýoly barada aýdamyzda Toýly şeýle bir ýaş aýdymçylaň biridi. Ýöne ýaşam bolsa iň beýik derejelere ýeten oglandy. Sebäbi özüni halka tanadyp halkyň söýgüsini gazandy-da. Halkyň söýgüsini gazanmak bilen ol iň uly derejelere ýetdi. Umuman aýdamyzda, Toýlyjan Türkmenistanyň iň zehinli ýyldyzlarynyň biri diýsek ýalňyşmarys. Hawa menem şu ýaş aýdymçy hökmünde şu sungat adamsy hökmünde aramyzdan ir giden wagtyndan ir giden ýaş aýdymçymyz Halkyň arasynda uly hormata, uly söýgä mynasyp boldy öz ýaşlygyna garamazdan. Şu ýaş aýdymçymyz Toýla ullakan gynanç bildirýän şu halkyň arasynda şu ýaşyna ýaşyna garamazdan ullakan hormata, ullakan söýgä mynasyp boldy. Elbetde muň gynanjy diňe bir ýaş bolany üçin ýa-da bir öz garyndaşlary, öz ýakyn dogan-garyndaşlary, ene-atasy üçin Diňe bir olara ýetmän eýsem bir ýaş aýdymçy hökmünde bütin halk bolup gynandylar şu şeýle ýagdaýda ýagdaýa düşenine. Sebäbi öz sungaty bilen öz zehini bilen bir gysga wagtyň içinde özüni tanatmany başardy özüniň bir akyly bilen hawa ter ter tertibi bilen ýaşlygy hökmünde şu toýlarda Ýa-da konsertlerde bile bir gatnaşýardyk, görüşýärdik. Hawa, şeýle. Özüni alyp barmakda-da, aýdym aýtmakda-da, birhili adamçylygynda-da bir oňatlyk, gowulyk görýärdik-dä şol oglanda. Köp aýdymlar döretdiler, köp-köp şekilli aýdymlar döretdiler. Şeýle bile ikisi bile Alypyň arasynda uly söýgä mynasyp boldy. Indi şu hawa, ýaňky aýdyşymyz ýaly, Alladan gelen işe çäre ýok, durmuş dowam edýär, işi dowam etdirmeli. Şuň dogany Kakageldi ine ýaş aýdymçymyz geljekde-de şoň ýoluny dowam etdirip, ýene-de ullakan söýgä mynasyp bolar, nesip bolsa, jany sag. Jany sag bolsun sungada mundan beýläk gülläp. Duşdum men bir näzli gyza, Ogryn-ogryn düşdüm yza, Tüýdüm jandan, çökdüm dyza, Leýla, Leýla. Diýdi bagtym bolsana sen, Gel gujagyma dolsana sen, Maňa mähriň çoýsana sen, Leýla, Leýla. Muny hem idýän adamlar şu gün biziň öz dostumyz, kärdeşimiz Toýlyşkaň hile bolmasy üçin oglanlara üýşdük. Ahyry näme yzy ýarasyn, iman gaýdyny bersin. Oňa doglandy-da. Bili işleşip ýörüs näme toýda, konsertlerde onda-munda gatnaşylýar. Oňat ýumşak oglan. Näme hiç kime şuňňarak görkezmesin Allajan. Şu gün Kakeljanyň hormaty üçin üýşdük şu taýyp oglanlar bilen. Gatnaşygyň uzakdan bolsun. Agzybirlik bolsun. Mydama janymyz sag bolsun. Boldum meşnun dostum sen bir ýaryň Erkana görkana dildarym Ugrunda çekdirip maňa öz aryn Dönäýdi menden özge ýara Bar sellem söýdi başda Soň goýdy gözden ýaşda Toba toba söýmen indi şony Bahana, näzeden boldy bahana, Ol giden boldy bahana, Agladan boldy şo ýar meni. Toýly Nuralyýew barada aýdyp söz açanyňyzda Toýlyjan ol göwni açyk, şadyýan oglandy. Sungat ýolunda özi ýaşam bolsa şeýle bir özüni aldyrdy, sähelçe wagtyň içinde-de. Halk şeýle gowy görýärdi ýaş bagşyny. Belli ýyldyzlaň biri boldy Toýlyjan. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Işlän aýdymlarymyzyň içinde has gyzgyn söýgi bilen halkyň arasynda kabul edilen aýdym ine Adagly Neçüýn bar. Ýenedem halkyň arasynda söýgi bilen kabul ediler diýen pikir bilen hindi doganlarymyzyň aýdymlaryndan halka hödürledik. Ine, oň ady Parçalap diýen at bilen halkyň arasyna gitdi. Gitdi kalbymy parçalap, Ýarym bagrymy keçelep. Diýdim dönmeňe kim sebäp, Emma bermedi ol jogap. Ýenedem nesip bolsa ine Kakageldi bar, Merdanjan bar ine, Arslanjan bar. Edil Toýlyjan bilen işleşimiz ýaly tutan işimizi has-da uly depginler bilen nesip bolsa alyp bararys. Halka gowy-gowy aýdymlary hödürläris nesip bolsa. Men aşyk bolup gözel bir güle Söýüp düşüpdim bile ony gora bilen Haladym ony ýürek tenimden Gabanyp ony men öz deňimden Ah şeýdip gezip men aýal dile Dolupdym-la men ile ony saýlap gülden Tapylyp söýgimi mende Öz halym özüme bende Eýledi, neýledi, ah goýdy Öz ýarym özüme ýeňňe. Toýly barada aýtsak, neresse gowy oglandy, ýaşajyk, entek, entek-entek ösmeli talantdy. Näme herki zat Allada gerekli diýilýäni, oglan ýaşlygyndan özüni şon ýaly. uly ile hawa Türkmenistan ýurdumyza tanatmagy hasam abraý alyp mundan beýlägem galmagy arzuw edip geçýärdi. Bir tüýsli şol bilen ýazylýan aýdymlaram bir tüýsli Meň üçin hem häzir şoňa men indi aýdymyny ýazyp beremde, goşgularyny ýazyp beremde aýratyn gowy çykýardy, aýratyn gowy bolýardy. Özi gülüp şähdaçjak oglandy. Nesip bolsa näme, Toýlyjan barada oňatja aýdymlar ýazar. Galyberse ýene-de Kakageldi bilen oň hawa arzuw eden aýdymlaryny dowam etdireris. Umuman Toýly Nuralyýew ýaşlygyndan bir özüni tanatmagy başaran oglan diýip hasap edýän men-ä hemme bagyşlaň içinde şeýleräk bir özümçe karar çykarýan näme galyberse Herki zadyň öz bir ýoly, öz bir äheňi, öz bir ýagny şoň bir motiwi diýen ýaly-da, şoň bir aýdýan özbaşdak bir heňi bardy, labyzy bardy. Çaga bir aýdanda-da gelip, günde-günaşa-da şu badewler gelip, Nedir agam, hawa, täzelik ýazaly-da, gowja aýdym ýazaly-da diýip. Umuman aýdaňda, göwnüňi açdyrybam bir tüýsli göwni şol gowy zatlar ýazdyrýardy meň aýtjak bolşum. Ýöne çagajygyň jaýy jennet bolsun. Hawa, nesip bolsa ýöne yzyny kaka eli bilen hawa şol oglanyň arzuwlaryny dowam ederis, aýdym ýazarys. Enşalla. Hoş gal onda menden, hoş gal sen söýen gülüm. Indi men gidýän senden, ýatlar bu şirin diliň. Eýjejik jana gözlüň, Ah seniň süýji sözlüň söýenim ezizim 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 ezizim. Indi menem näme Toýly barada aýtsam Toýlyjan bilen ýatan ýeri ýagty bolsun şu näçe ýyldan bäri gatnaşyp ýörüs oturyp turup degişip gülüşip Toýlyjan nä ýaşam bolsa ýaňy sungata başlan neme oglandy ýöne näme bolsada iliň arasynda Türkmenistanymyzyň içinde tüweleme hemme ýerde bir özüni bir tanatdy-da. Ýöne her kişiň öz maňlaýynda bardyr-da, Toýlyjanam şony ýaly bir her kim öz maňlaýyndakyny görmeli-dä. Ýatan ýeri ýagty bolsun, iman baýlygyny bersin. Söýgi ýalňyz, emma bir ýerde Iki dost salýar bir perde Iki ýürek wah bir ýerde Ikisem çalýar bir perde Aýtsana sen aýt kimi söýýäniň Kimi saýlap kimi täk goýýanyň Aýt bize haýsymyzy söýýäniň Menimi ýa-da olmy seň diýýäniň. Häzir eşik görkezýän. Kimiň eşikleri onuň üçin? Toýly. Şurasy kimiňki? Toýly. Bu kimiňki? Toýly kakamyň. Häzir. Hany Toýly? Bu taýda nirde? Hany? Ana Toýly. Hany? Ana Toýly. Näde meni görer çal. Taýda hany? Toýly? Ana Toýly. Kim üçin? Toýly kakam. Kimiň duhysy şu? Toýly. Kimiň duhysy? Toýly. Tepeýin dana Toýlyň duhysyndan. Hä? Kimiň ysy gelýär senden? Toýlyň. Toýlyň ysy gelýärmi? Şuny näme etmeli? Salmaly. Dur eliňe bereýin. Toýly kakaň nätýäs dur. Çiýtýär. Nädip çalmaly? Kelläňi aýyr. Çal kelläňi Toýlyňky ýaly. Toýly nädip çalýardy? Toýlyňky ýaly, Toýlyňky ýaly. Toýlyňky ýaly. Soň saçyny nädip daraýardy? Nädip daraýardy? Ana, şeýtýärdi. Toýlyňky ýaly boldumy? Kimiň ysy gelýär üstünden? Saçyň kimiňki ýaly boldy? Kimiňki? Daýy ýaly. Barýa. Allahu Ekber Allah.